Muqaddes ocağım, mertebem senem. Garaşsız bitarıp Türkmenistanım. Cennetim bayramım ilk ıhtiyarım. Garaşsız bitarıp Türkmenistanım. Oğulla ahırda şöhratım şanım. Nurana yüreğim, ciğerim canım. Demimde rahatım, damarda kanım. Garaşsız bitarıp Türkmenistanım. Bakışın güneşli göğnümde yalkım. Başını dönlüğüm, gül yüzlü halkım. Ardılı mekanım, kadimi mülküm. Garaşsız bitarıp Türkmenistanım. Tutumun uludur, bilintir badın. Mana den mehriban, yakınım yadım. Aslımıl sorulsa Türkmen nur adım. Garaşsız bitarıp Türkmenistanım. Atalar ruhundan mirasım peklik. Vatan kerameti ol yeketeklik. İşine rovaşlık, yoluna aklık. Garaşsız bitarıp Türkmenistanım. Halili, bedevli parlayar tuğum. Dövrli, dövranli, lelidar çağım. Hadinam baylığım, sirçimin bağım. Garaşsız bitarıp Türkmenistanım. Oğuzhan, göroğli, mertliğin durqi. Gucurli, gayratli, sehrai erki. Arkadağdır bağıtımın baş görki. Garaşsız bitarıp Türkmenistanım. Mehriban adamlar, halkımızın medeni mirası eğitilmez genci hazina. Aydım sağda ter salsak dünyamız giyineye, ağlayadı öğürlüye. Sungut yoluna iyi koyun meşhur halipa bakşı sazanlarımız Mağtımlı Qarli, Sapırbeki, Mylly Täçmyradow, Pürli Saryýew, Çağrı Täçmyradow, Gırman Magşy, yine de beyleki ägirtlerimiz halkımızın quwunçy. İnsaniyetin ruhu dünyası kamilleşdigi taýy, aydym sada bolan çäksiz söýgü beýgelip barýar. Bugünkü gün aydym sad mirasymyzy lezzet bilen diňläp, kalbymyza aram bermegimiz bagtyarlykdan nişandyr. Gadimiyetten şu günümüde gelip yeten aydımsaz mirasımıda, meşhur bagşı tadınlarımıda bu sonuçlarımız eğitilmezdir. Ey dutar, bilmedim aslın nämeden, Iqbala yasalan ovaz namadan, hergedek iğnenne sadından eli, dürlü duygu bilen cadılan köngüli. Setin aşıp gidýär dağlardan çölü, Koy ağaçtın ovazın dağ düzlerden, Jahan umman, insan körögü bolsun, Seni ıncıtmasın asla bir adam, Himmen seninki dey yüreği bolsun.
Aydım saadın ägirt bagşy saadynlary ömürniň ahyryny çenli, iň ýürege ýakyn aýdymlary bilen halka hyzmat edip gelipdirler. Şeýle bolunsoň ula alkyş tiýlige münasip bolan ussatlarymyzyň çeken asylly zähmetlerine uly sarpy goýulypdyr. Olar öz döwrüne meşhurluk adynyň aýdym saatlaryny ösüp gelýän ýaş netlimede miras goýupdyrlar. Olar durmuşyň dürli kıyınçılıklarına död gelip, şol kötörlü ýollardan geçmegi başarypdyrlar. Halipalarymyzyň her bir döreden aýdym saatlary uly bir mektepdir. Türkmen halkynyň iň meşhur bagşy saadynlary 20-nji ýyllaryň ahyrlaryna Aşgabatda getirilipdir. Öň bir-biriniň diňe adawaatlaryny eşdip gören bagşy saadynlarymyz indi bir ýere jemlenip, söhbetdeşlik gurup, tanışlyk açyp, bile konsertlere de gatnaşyp başlapdyrlar. Türkmen saat sungutumyzyň şiine urup, sehel wagtyň içinde bolsa, gollaryny udoldup ösüp başlamagyna sary bagşy, garly bagşy, Mylly Täçmyradow, Täçmämet Huhanoğluýew, Pürli Saryýew, Çary Täçmämedow, Han Mehmet Allanur, Sahyjepbarow ýaly ussatlaryň kömegi bilen öňe saýlanyp başladylar. Aýdym saatlarda milli sungutumyzyň gadimden däp bolup galan dowam etdiripdirler. Gadimden bäri aýdylyp gelýän aýdymlaryň, çalynyp gelýän saatlaryň täsiri, täze döredilen saat eserlerine mese mälim duýmak bolýardy. Mukamçy kompozitorlarymyzyň döreden owazlary biri-birinden ajaýyp. Olaryň her haýsynyň öz saýlap alan ugry, ussatlyk görellesi, öz wuruşly, täsirli ýollary bar. Türkmen mukamynyň goja bagwany hasaplanýan Türkmenistanyň halk artisti Mylly Täçmyradowdyr. Türkmenistanyň halk artisti Mylly Täçmyradow Aşgabatda bagşy saadynlaryň öňüri çekip gelenleriň biridir. Ol 20-nji ýyllaryň ortalaryna Türkmen milli saatlaryny öwrenji Rus alimi Uspenskiýiň ilki gözüne iýlenleriň biri bolupdyr. Şol ýyllarym ussadyň ýyl içinde uly meşhurluk gadanyň döwri bolupdyr. Saat öwrenjiler myllagy bilen ýürüýte duşup, onuň mukamlaryň dörüşi bilen baglanşykly maglumatlaryň bir näçetini ýadyp alypdyrlar. Mylly Täçmyradow 1930-njy ýyllardan başlap Türkmen radiosyna dutarçy bolup işläpdir. Gün ol diňe gadimden gelýän mukamlary çalmak bilen çäklenmän, ýetim durmuş wakalaryny mukama öwrüp çalmagam gowurypdyr. Ul durmuşda gabat gelýän wakalary saz bilen beýan etmegi başaran ussatdyr. Şol ýyllarym ol türkmen mukamçy kompozitorlaryň hataryna goşulypdyr. Şeýlelik bilen myllaga mukamçy kompozitorlaryň arasyna ilkinji meşhurluk adananlaryň biri bolupdyr. Bu asylly hyzmatlary ussat sadyna uly awry getiripdir. Myllaga ýaly belent sunugutumyzyň hakyky eýeleri hakyna näçe gurrun etseňem bärden gaýdy. Gamly bolsoň, gamly göwnüň açylar. Ýanglanana myllaganyň dutary. 40 çillede parlap güller açylar. Ýanglanana myllaganyň dutary. Günübekden şaglap gaýdar göz başy. Kenaryna otyr goja kel bagşy. Bir düýpsiz derýadyr mukamlar başy. Ýanglanana myllaganyň dutary. Dinlen doýmaz meşhur Mylly halany, aýrylyk mukamy, ahynalany,
Bagryňa basardyň humaralany, ýanglananna myllaganyň dutary. Mukamlar halkymyň namysy ary, mukamlar halkymyň andy ıgrary. Yadyňa salarsyň baba gammary, ýanglananna myllaganyň dutary. Wasp edip ülkemiň bagtyn ykbalyn, şägirtleri dowam edýär ýolun. Okarsyň türkmeniň terjime halyn, ýanglananna myllaganyň dutary. MUKAMy barada. Onun binyadyna sütün bolup oturan derent başly çynarlar barada. Mylly Täçmyradowyň ägirtleriniň MUKAMy eýlenen ömürleri barada. Köp ýadylly hem aýdylly. Bu hakdan içenleriň birim Pürli Saryýewdir. Pürlaga dutara da gyjaga da erkederdi.
onu da nähili erkederdi. Pürli aganyň dutardy, gyjykdy, sünnälep çalan saadlary, telewizsiýe, radio ýaýlymlaryna wagtyl dinleýijiler eşdirýär. Saadynna ýerine ýetirji, mukamçy kompozitor belli saadynlaryň ençime neslini ösdürip ýetişdirdi. Pürli aganyň saad gorunyň dürjülük öwrüsiniň giňliginiň çeni çaky ýok. Halipalaryň aýtmaklaryna görä Pürli Saryýew türkmen aýdym saadlaryny juda köp bilerdi. Şonuň üçin onuň ýanyna saad söýüjülerim, kompozitorlarym köp gelerdi. Üýtgeşik kakulary, beýleki saadynlardan çalýan saadlaryny her gedek özgürdýärdi. Olary täze öwşün berýärdi. Şeýdip halkyna öz ylhymyny paýlýardy. Onuň gaýtalanmajak sungaty biziň gençi hadinamyzdyr. Pürli aga şeýle diýipdi: Adam adamdan ziyada, başyna täj eden äýmeli adamlar bolýar. Biri gitse dünýä giden ýaly. Saad eleminiň parlak ýyldygynyň bu sözleri onuň hut ödüne de gurrumsuz degişlidir. Bu dünýäni unudursun, pürli sary saz çalanna, arşa çykyp seýledersin, pürli sary saz çalanna. Hak beripdir beýik hüner, sunugy üçin dören bir er. Kä gamlysyn, kä bagtyar, pürli sary saz çalanna. Başyň ew saz daragtyna, guwanursun il bagtyna, çalışmyrsın şa tagtyna, pürli sary saz çalanna. Ýanglanyrsa goňur başy, artar göwünleriň hoşy, jowan molar, goja kişi, pürli sary saz çalanna. Çeşme kimin şaglap gaýdar, teşne bolun, doýman öýdür, päli ýaman towa eder, pürli sary saz çalanna. Şahyr dogry sözün diýer, türkmen ilim dutar söýür, yüreklere mehr guyor, pürli sary saz çalanna.
Meşhur halipelerin yolunu devam edip, bizim şuunlarımıza yetip gelen, insanlığın gamlı gününü himayetkar olan, bu cadılı senette yanlanan aydımdır sağda, her bir adam bipar qaramayan olsa gerek. Çünkü aydımsaz sonuğutumuzun ösmeğine, kemilleşmeğine, bizim şuunlarımıza gelip yetmeğine, münasip koşuntlarını koşan bagşı sadınlarımızın atları, İl içinde hurmat bilen tutulup, oların aydım sağlarına yürekten sarpa koyuluya. Şükür bagşı, hallı bagşı, çuval bagşı, novut bagşı, Mylly Täçmyradow, Pürli Saryýew, Çary Täçmyradow, ora salırdır Sakjepbarow ýaly, öz ýollaryny goýan Ussatlaryň aýdymdyr saadlary kalplary ornaşyp, göwnlere ganat berýär. Yürekden çykan hoş owaz yüreklere ornaya. İnsan bolsa şol hoş owazy diňläp, bu owadan zeminiň hassa nurludygyna göz ýetirýär. Halkymyz bolsa şol nurly zeminiň wasbyny ýetirýän halk aýdymdyr saatlarymyzy ruhy lezzet bilen diňleýärler. Sunugotun bagtyna jahana gelen, il arzulan, il oglu sen il ogly. Atan Xan ağadan ak pata alan, yolu düşen, yol oglu sen yol ogly. Taraşlap timarlan tünü deryany, yanmırdın yannymy bagry giryany, ovazın doldurdun tamam çaryany. Sad elimin Xan oglu sen Xan ogly. Oynadığında gör oglynyň atyny, Türkmen ýada salar atliyetini, çalsan burna aşağı sazlar sütünü, ulus ýylyň jan ogly sen jan ogly. Onlap mukamlary dünýä iňiren, düşman kulak goýsa dosty döndüren, müňläp muştoklaryň mehrin ganyryn, mukam paýlan, zor ogly sen zor ogly. Gara gazma, dil getiren penakär, sana dil yetiren bolur günäkär. Türkmeniň gowunjy, ussat senetkär, Çary Täçmyradow ýa-da Xan ogly.
Bizim aydımsar sunğutymyzyň asyrlardan asyrlara geçip geljekki nesillere yetmegi şeýlede ustadyň halkyň aňyny ýaşamak üçin onu şägirt yetişdirmek borjy düşýär. Bu ören ýokary derejeli ruhy ahlak mektebi. Halipalarymyz bu barada halallyk bilen hyzmat edipdirler. Hakyky şägirt halipasynyň öwüt ünlegine madama nätäs bolup gedýär. Onuň awraýynyň goragyny bolýar. Şirin aydymdyr saatlaryny üz dehin eleginden geçirip halka miras koyan usat halipalarymyz, bagşy sadynalarymyz, şunki bagtyarlyk döwrüniň ýaş bagşy sadynalarına sungut mektebi bolup galdylar. Olaryň ezberlik bilen ýerine ýetiren aydymdyr saatlary şunki gün uly höwes bilen diňlenýär hem ýerine ýetirilýär. Halipalar bizim buýsonjymyzdyr. Olaryň şirinden şirin aydymdyr saatlary hoş owaz bilen elmadama ýanglanyp durur. Milli aydym saat sunğutymyzyň geçen asyrlarda ýaşap geçen ussatlarymyzyň ömrüni we döredijligini öwrenmäge açan giň ýoly üçin hormatly prezidentimiziň belent başy aman bolsun. İl yurt behwitli işleri hemişe rowaç bolsun.
Arkadagyň ýoly, ötüşler ýoly. Bu ýol bilen öňe barýa diýarym. Arkadagyň ýoly, ötüşler ýoly, watan ötüşleriňe haýran çarýanyň. Arkadagyň ýoly, garaşsyzlyk ýoly, göterli halkymyzyň ykbaly, agdywirlik, asudalyk, jewetlik, bagtyarlyk, döwrümüziň şagary. Arkadagyň ýoly, bagtyň ýolydyr. Garaşsyzlyk oňa şuglusyň saçýa, bilintin ýanglanýa wehmet mukamy, pek wehmet ösüşe aýdyň ýol açýa. Arkadagyň ýoly, adalet ýoly, baş kanuny, jemdir hukuk borjumuz. Döwlet adam üçin ýurduň şagary, watanyna hukukly hem-de borçly biz. Arkadagyň ýoly, halkyň ak ýoly. Bu şa ýolda beýik halkyň bagty bar. Okuyan, işleyen, döredýän, uryan. Halk alkışlaya, yaşa arkadag.